Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Gurbanuly Berdimuhammedow 1-nji sentýabr Bilimler we Talipler gününe Aşgabatyň Maslahat köşküne studentleriň hemde hökümet resmiýetleriniň öňüne taryh sapagyny berdi. Ol ýygnananlaryň öňüne özüniň döwlet başlygyny Belen Serkerdawaşy mugullim professor we akademik hökmüne çykyş edýändigini aýtdy. Garaşsyzlyk ýyllaryna gazanlan gaýdylýan ötüşlerden söz açdy. Raýatlary watany söýmäge çagyrdy. Ýönetimçilere göre Türkmenistanyň bir neçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizis pandemiýanyň getiren oňaýsızlyklary bilen goşulanyp ykdysady krizis bilen bir hatyrda sosial we saglyk krizisine ýol açdy. Ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýüzlerçe müň Türkmenistanyň eklenç gözlegine ýa-da ýurt içindäki demekdiriji syýasy atmosferadan gaçyp daşary ýurtlara çykdy. Berdimuhammedow öz çykyşynda watanseýerlikden gurrun gozgody. Halkyň awadan durmuşda ýaşaýanlygyny öňe sürdi. Ýöne daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanyň aladalary, olaryň aýratçylygy, kyn durmuş şertleri sebäpli olaryň ýurdu terk etmäge mejbur boluşlary barada gurrun gozgamady. Gaýtam towşany dogduk depediydi. Misirde şah bolandan öz ýylyňne geda bol diýdi. Ýaryndan aýrylan 7 ýyl aglar, ýurdundan aýrylan ölüýünçe aglar diýdi. Ata-babalaryň nakyllaryna salgylany. Programmamyzyň bu sanyna ýüzlerçe müň raýaty daşary ýurtlarda kyn durmuş şertlerine döz gelmäge mejbur galýan ýurdun döwlet başlygynyň Misirde şah bolandan öz ýylyňne geda bol diýen sözlerini syn etmäge synanşýar. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberde prezident soňky çykyşyny towşany dogduk depe, Misirde şah bolandan öz ýylyňne geda bol, ýaryndan aýrylan 7 ýyl aglar, ýurdundan aýrylan ölüýünçe aglar diýen ýaly nakyllara salgylanyp ýaşlary watan söýmäge çagyrdy. Ýöne tutuş dünýä halklary diýen ýaly häzirki döwürde köpçüliklerin migrasiýany başdan geçirýär. Käbir halklar töweşlerden, guruşlardan, gan dökşüklikden gaçyp başga ýurtlara siňýär. Käbir ýurtlaryň ýylaty ykdysady kynçylyklardan gaçyp başga ýerlere barýar. Ösen ýurtlaryň arasynda bolsa global dünýäniň mümkinçiliklerinden peýdalanyp iş üçin, okuw üçin başga ýurtlara göçülýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň özünden ýüzlerçe müň raýat daşary ýurtlara çykyp eklenç, gazanç ýa-da erkin durmuş gözlegine daşary ýurtlarda kyn şertlerde ýaşamagy mejbur bolýarlar. Azatlyk Radiosu mundan odal bir topar Türkmenistanyň raýatlaryň daşary ýurtlarda eklenç gözlegine çeken kynçylyklary barada habar berdi. Siz şu kynçylyklaryň fonuny Türkmenistanyň prezidentiniň giň salkyn zalda oturup Misirde şah bolandan öz ýylyňne geda bol diýen sözlerini nähil düşünýäňiz? Bir ýerde diňe bir milleti aldamak, ýagny milleti boş söz bilen güýmemek ideýasy bar. Aslynda Ýusuf peýgamberiň garaýşy beýle däl. Ýusuf peýgamber baradaky gurrun Tewratda giň çäkde berilýär, şoň bilen birlikde Kur'an-ı Kerimde de Ýusuf peýgamber baradaky kıssa bar. Ol Kur'an-ı Kerim'in 12-nji süresinde Yusuf ady bilen berilýär. Yusuf peýgamber bilşimiz ýaly dogonlarynyň haýynlygy bilen Misire düşýär. Bul hökmünde satylýar. Ýöne ol ýerde ol nähilde bolsa peýgamber bolan soň Misiriň padşahyna Faraona ulu açlyk barada habar berýär. Şol açlykdan gutulmagyň ýollaryny öwredýär. Şeýdibem padşah köşküne geçýär. Ýagny padşahdan soňky, Faraondan soňky ikinji adama öwrilýär. Ol şeýdip Misir halkyny açlykdan halas bolmagy getirýär. Şonuň bilen birlikde Kenanyny, ýagny Palestinada açlyk dowam edýär. Şonu Ýusufuň dogonlary Misire galle üçin barýarlar. Ýusuf olary tanaýar, hem olara galle berýär. Şoň bilen birlikde de öz iň kiçik dogony Benjamini öz ýanyna alyp galýar. Ýagny meniň diýjek bolýanym, ýygynyň dogonlary gelenine Ýusuf ýygyna giden ok. Ýa-da bolmasa Ýusufuň kakasy Ýakup olmagy tumullyda gatyňda aýdylýar, aglap göz kör boldy diýär, perzend üçin aglap. Ol öz kakasyny görmek üçin ýygyna gaýdan ok. Öz Misirdäki şalygyny, Misirdäki beýik derejesini, Kengandaky gedaýlyga çalışmaýar ol. Ol Misirde galýar, Misirde de ýok bolýar. Haçan Musa peýgamber öz ýyly bilen Gyzyl deňizden geçip ýygyna gaýdanna, Palestina, Kengana tarap gaýdanna 200 ýyldan soň Ýusuf peýgamberiň sünklerini alyp gaýdýar. Şu ideýa
Tevrat'ta da şeyle veriliyor, Kur'an-ı Kerim'de de şeyle veriliyor, Kur'an-ı Kerim'de de Yusuf ýzyna gaýtdy diýlen ok. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf'un diňe peýgamber bolany gaýdylýar. Ýagny men diýjek bolýanym, Misirde şah bolanyndan Kenganna geda bol diýse de, şol nakly Yusuf peýgamberiň özü eýermendir. Ýagny Kengana gelip geday boljak bolmandyr. Ýöne elbetde meseleniň beýleki tarapy bar. Kesekin arasynda ýaşasaň, sen nähili de bolsa kesek bolýan. Ýene Yusuf peýgamber meselesine gelsek, Yusuf peýgamber şol beýik derejesinde Faraonyň iň ýakyn, iň güýçlü maslahatçysy bolup duran halatynda da yerli Misir ýolbaşçylary Yusuf bilen bir okaradan nahar iýmeýär eken. Sebäbi Yusufu bul hasap edýär ekenler. Ine şolar ýaly kemsedici, şolar ýaly bir adamy peşeldici ýagdaýlar bar. Ol ähli ýerde de bar, häzirki günde de bar. Şonuň üçin şeýle diýilen bolmagy mümkin. Ýöne hakykatda Yusuf Misirdäki şahalygyny Kengandaky gedaýlyga çalyşmady. Ondan soň Towşan aradaýdylarna. Ine üns beriň. Towşana dogduk depe diýilýär. Diňe towşana. Towşan öz dogduk depesinden aýrylmaýar. Ýöne beýleki jandarlar, meselem möjük. Möjük öz ayagyndan rızk alýar diýerler. Möjük bir gece gündüzde 200 kilometr aralygy geçip bilýär. Şoň bilen birlikde de Çeçen halkyna şeýle bir nakıl var. Batyra dünýä watan diýilýär. Ýagny batyr edermen adamlar üçin bütün dünýä watan. Ondan soň göçmek meselesi. Muhammed peýgamberiň özüm Mekke'den Medine göçmeli bolupdy. Ýagny gitmeli bolupdy. Edil şolary ýaly. Yarından ayrılan 7 yıl ağlar, vatanından ayrılan ölüyençe ağlar diyen bir nakıl var. Näme üçin beýle? Sebäbi adam öz tebigatından ayrılsa, öz yoldaşlarından ayrılsa, şolaryň zaryny 7 ýyla çenli çekýär. Ýagny adam özlüğünü 7 ýyla çenli gorap bilýär. Ne desanlara seresek, Şahenem garipde meselem garip Şaheneme söz berýär. 7 ýyla çenli men ýygyma gelerin. Ol 7 ýyl dolmanka iň soňky gijesinde öz ýygyna gelýär hem Şahenemi alýar. Sebäbi adama bolan gatnaşygy, adamyň öz tuğrun näkilere bolan gatnaşygy, öz ruhy, şol toprak bilen baglanyşykly häsiýetleri 7 ýyla çenli dowam edýär. Şondan soň adam özgörýär. Eýem ol başga bir ýeriň, başga bir topragyň adamyna öwürlýärler. Ýöne watan ol gan bilen giren duýgy, ýagny ganyna singen günüň şöklesi, ganyna singen topragyň bereketi ol adam ölýänçe onuň ruhundan çykmaýar. Udaýberde şu nakyllaryň halkyň öňüne, studentleriň öňüne ýa-da beýlik hökümet resmiýetleriniň öňüne döwlet başdan derejesine aýdylmagy şeýle bir ýagdaý bilen baglanyşyk bolup biler. Meselem Azatlyk radiosynyň çeşmeleri geçen hepdelerde ýurduň ila sanynyň köpçülikligi migrasiýa sebäpli we beýleki ýagdaýlar sebäpli 2 milyon 700 000, 2 milyon 800 000 töwereklerine degini habar berdiler. Şeýle ýagdaýda dünýäniň häzirki şertlerine döwlet başdanyň halkyň öňüne geçip ýurdu terk etseňiz, gülmersiňiz, oňmorsyňiz, şonuň üçin watana ýe çykyp watana galmagy göterülemek üçin, şonuň wagtyny ýetirmek üçin aýdýan bolup bilermi? Halky içeride saklamak üçin aýdylýan sözleriň biri bolup bilermi? Ol gurrun söz. Sebäbi ol gurrun söz. Şoň bilen birlikde de ol diňe propaganda, ýagny ündöw ýoly bilen milleti öz ýurdunda saklamak. Bizim bilişimiz ýaly Türkmenistan diňe bir ündöw däl, beýleki teknik serişdeleri de ulanýar. Meselem adamlara daşary ýurt pasportlaryny bermegi çäklendirmek, ýa-da uçurlary, uçuş reislerini ýatyrmak, ýa-da demir ýol gatnaglaryny düýpden aradan aýyrmak. Meselem öň Aşgabat, Moskwa ara gatnaşygy bardy, Aşgabat, Daşkent ara gatnaşygy bardy demir ýol. Şol gatnaşyklaryň barsy ýatyrly. Şonuň ählisi milleti ýurdun öz içinde saklamak, onu gul edip saklamak, onu gul hökmüne ulanmak, iň arzan işçi hökmüne ulanmak üçin şol serişdeler ulanýarlar. Şonuň bilen birlikde de siýasat ýöredýärler, ýagny propaganda ündöw geçýärler. Propagandanyň ündöwüň öz bir güýji bar, öz bir täsiri bar. Oňa ynanýan adamlar bolýar. Şol ynanç esasynda da olar şol ýurtda galmagy mezur bolýarlar. Ýagny ýurtdan men çyksam, onu ýalňşaryn diýen ideýa eýerýärler. SSR ýykylaýan badyna beýleki milletler
respublikalar garaşdyrlyk alanına gaty köp adamlar daşary ýurda gitdiler. Şonu prezident Niýazow Türkmenistanyň Akademiýasynyň prezidenti Agajan Gelliwich Babaýewden Agajan seniň alymlaryň nähili olar daşary ýurda gaçjak bolanoklarmy diýip sorapdyr. Agajan Gelliwich bolsa bular daşary ýurt dilini bilen oklar. Ine şol bular bökdeýär diýip jogap beripdir. Şu gurruňy Agajan Gelliwichiň özi bana aýtdy. Men onu Agajan Gelliwich Babaýewiň kut özünden eşitdim. Şolar ýaly dil bilmezlik, yol tapmazlyk, şertlere düşünmezlik adamlary öz ýurduny galmagy mecbur edýär. Ýagny şol ýurt nähili şert teklip etse de şol tekliplere kail bolup aýlyk alman, saglyk ýagdaýyna seretdirip bilmän beýlik hüzürlüklerden mahrum bolup şo ýurtda şol dogulun ýerine oturmagy mejbur bolýarlar. Şol maslahatyň ikinji bir tarapy bar. Hudaý berdi, biz oňam gepleşiklerimizde Türkmenistanyň ulum bilim sowat barada gurrun etdik. Bilim ojaklarynyň ýagdaýy barada, bilimiň hili barada, ýokary bilimne korrupsiýa barada gurrun etdik. Muňa garamazdan döwlet mediýasy ýurtda bilimiň ösdürilýändigini aýdýar. Prezident hem bilimler güni studentleriň öňünden çykyşyna munun şeýledigini gaýtalady. Ýöne beýlek tarapdan ýokary okuw jaýlaryna para peşkeşiň dowam edýändigi barada studentleri köpçülik çärelerine çekmek işleriniň beýt edilmänligi barada gowuşan habarlaryň ýytdylmaýar. Şol bir wagtyň özünde prezident ýa-ni ýakyna bilim ministrini hem çalışdy. Täze okuw ýylynyň başynda. Siz Türkmenistanyň bilim puwdawyny haýsy meseleleriň ýa-da meseleleriň iň wajyp ähmiýeti ýedigini inanýaňyz? Türkmenistanyň bilim puwdawy gaty häzirki döwürde pese düşdi. Onun bir näçe sebäpleri bar. Ol bilen kadr yetmezçiligi, onsoň bilim ulgamynyň, bilim sistemasynyň guruluşy, şol urdaky programmalar, täze okuw kitaplaryny taýýarlamak, döwrewap sapaklary geçmek, döwrewap ideýalary okuwçylara bermek meseleleri Türkmenistanyna gaty agsaýa. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň hökümeti bilim puwdawynyň işgärlerine yeterlik hak tölen ok. Ýagny olaryň aýlyk haklary az, pullary az. Şonuň üçin o ýerlerindäki muallimler başga bir işler etmäge mejbur bolýarlar. Meselem gapysyna mal saklap, şol maly soýup, şoň etini satyp, şonun girde jalmak isleýär ýa-da gapdalyň guruluş işlerine gatnaşýar. Ýokary okuw jaýlaryna mümkin bolan ýerlerde muallimler para alýarlar. Diňe para. Ähli okuw jaýlaryna para gaty berk düzgüne girdilen, para bermedik okuwçyny okuwa almaýarlar. Sebäbi Türkmenistanyň entigem seçki ýok, bir kadaly egzamiň esasynda okuwçylary okuwa kabul etmek düzgünleri ýok. Şoň üçin muallimler para alýarlar. Şeýdip para berip okuwa giren okuwça da yeterlik bilim ýok. Studentler mydama köpçülik işlerine gatnaşmaly. Häzirki döwürde olar ine ýetip gelýän Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk dawarasyna gatnaşmaly. Şol 30 ýyllyk dawarany dawara bilen belläp geçmeli. Soň bir näçe sport çäreleri şolar ýaly bir ýanky köpçülikleýin bir hiç zada gerekmejek bir beze üçin edilýän çäreler ummasyz köp. Şol çärelerin okuw prosesinde, okuwyň barşyna başga planda durýar. Muallimler okuwça sapak vermek däl, eýsem şol okuwçylary oňat bezäp, bu tertip bilen paratdan geçirmek, bayramçylyklara gatnaşdyrmak we şoňal çäreleri sowma üçin peýdalanýarlar. Şoň netijesinde de okuwyň hili pes, mugdaşyndan bilişimi diýäli Türkmenistan öz başlyk ýurt bolýar, aýratyn döwlet tasap edilýär. Şonuň üçin oňa gaty köp bilermen gerek. Dürli urlardan. Şol bilermenleriň ählisine Türkmenistanyň öz içinde bilim bermek mümkin däl. Oňa şertem ýok. Ol kuýuply ýaşlary hökman daşary ýurtlary bermeli. Şol urlardan tälim alar ýaly, şol urlardan hünär öwrenip geler ýaly etmeli. Emma ol işlerem doly ýola goýlanak, diňe puly bar, mümkinçiligi bolan adamlar öz çagasyny daşary ýurdy berýärler. Galyn zehinli oglan egerde puly harjysy bolmasa, ol ýurdun öz içinde galýar. Şonuň üçin ýurdun ykdysadyetiniň pesligi, onun kadrlar ulgamynyň pesligini, bilimli adamlaryň azlygyny görkezýär. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.